Aleykümselam. Am yolla almalıyım. Az kömegdaydım. İğmeğe zaten yapmayam. Asrımın açıp bir kılıp var yanına. Sen şey diýen onu körpem, men ýadyma bir zat düşýär. Seni görüp öz günüm öz ýadyma düşüpdi. Menem bir de o şeydi sen käl kösen şonda ýola galdyşym. Düşünýänam, gaýrat edem. Sen düşünýän ordan sözüm bölmedi, sen onu çedin ne de. Ama olmuş ýalňyşmasam 2020 ýa 20 karal. Şonda sen käl kösentdim menem. Şonda diýänler özüme. Ay borlay. Geçen ýatla bir o maratmaýyn. Men kime radyk kıl? Ingoz men sana kömek edeyim. Men iyi uçardım 5 manat pul veren. Vay oy, kömek edecektim de bolin. Görgülüğün ödem ya da boyutcan. Ay bol. Bir zellem yattı dincin al. Sonra ağırlaşa yer.